Meryem Suresi Meryem Suresi Mekke'de inen surelerden bolup, ol 98 ayetden ibarettir. Surede Bibi Meryem we onuň ogly Isa peýgamberiň dünýä inşi barada gurrun ogolýar. Şol sebäpli bu sure Meryem diýip aýk galypdyr. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen. Kaf, ha, ya, ayn, sad. Bu senin perwerdigaryň öz gulu Zekariýa bolan merhametiniň ýatlanylyp geçilmegidir. Şonu ol dekariya yuva ses bilen öz perwerdigarna yüdlenip ey perwerdigarım inni mening süngüm goşap başım çalardı ey perwerdigarım men hen ide çelli sana edem dilegim sebäpli hiç petwat we mahrum bolmandım taqiq men iydimi dowam etdirjek nesim we olaryň seniň iýderin diniňe münafik kişiler bolmaklary barada aladalandym ayalym bolsa öňülgesiz Bana öz huzurundan bir hoşlar oğul başet. Şol oğul gelecekte menin hem Yakub'un neveretinin hem iyini yöresin. Perverdigarım onu öz razi bolanların hatırına koş deyipdi. De. «Алла, ey Zekeriya biz seni Яхья adlı bir oğlu bilen buşlayarız. Bu adam bunun ön hiç kime bermenlik dedi. Zekeriya ey perverdigarım menin nähilli perdendim bolsun. Ayalım önülgesiz Men bolsa garlygyň aňyr başyna ýetipdirin diýdi. Allah bu hut şeýle hem bolar. Muny öz perwerdigaryň aýtdy. Ol meniň üçin ýeňildir. Seni hem öň ýok wagtyň men yaradypdym diýdi. Zekeriya, ey perwerdigarym, onuň ýaly bolsa maňa bir alamat görkez diýdi. Allah seniň alamatyň insanlary bilen doly 3 günler gepleşmeliligindir diýdi. Zekeriya mehrabdan halkın önüne çıkıp ümminin oları erki rasam Allah tesbih bilen hamd sena aydın deyip ümledi. Ey Yahya, kitaba Tevrat'a berk yapış. Biz ona Yahya hikmeti çağılıktan verdik. Ona ö tarafından rehimdarlık ve günahlerden peklik berdik Ol hakiki takva kişidi. Ene atasına kulağa siyardi. Zalim, gınır, ve buyruklara kulak salmayan kişilerden değildi. Doğulun gününde hem, ölün gününde hem, tededen dirildilecek gününde hem ona salam olsun. Kitapta Meryem'i hem yatla. Ol çıkıp gününü o bir yere çekilipti. Antanlar bilen öz arasında bir perde koydu. Bir dana ruhumu da Cevrail'i iyi Ol Meryem'e hakiki adam şekiline görünüpti. Cevrail'i adam şekiline gören Meryem Eger Allah'dan gorkyanlardan bolsoň, men senden Rahmana, Allah sagyn yarın diýipdi. Ol Jebrail bolsa, men diňe perwerdigaryň ilçisidirin. Taňa täkide ogul baş etmek üçin geldim diýipdi. Şonda Meryem, "Maňa adam eli degmän ki, we bozu kem bolman kam, nireden meniň oglum bolmaly" diýipdi. Jebrail, "Seniň perwerdigaryň bu meniň üçin aňsatdy." Biz şol oğlanı insanlar için bir ayet mucizide ve onlara öz tarafından bir merhamet hükmünü veriyor. Bu ve öngün çödülen işler dedi. Meryem İsa peygamberi hamile kalıp göğresindeki çağı bilen çet bir yere çekilipti. Doğurmak burguları Meryem'i yaptanmak için hurma ağacının düğüne alıp vardı. Şol pırtad ol, keşke bu aqadan ön ölsedim ve unudulup giden bolsedim dedi. Ağacın aşağından ona Qynanma, Perverdigarın senin ayağın aşağına bir çeşme peyda etdi. Sen hurma ağacını öğrüne tarap tilkele, üstüne ter hurmalar kaçar. İyi iç, ögödün aydın olsun. Eger adamlardan birini görerken hem, men Rahman Allah üçün ağırı bekler, bugün hiç bir anthan bilen gepleşmenliğe niyet ettim, di dilli. De. Meryem çağanı götürüp kovmuna getirdi. Olur, ey Meryem, Sen görülüp estilmedik gen bir bilen geldin. Ey Harun'un ayal doğun Meryem, senin atan ervede adam nelli, gecen hem boduk ayal lelde deydiler. Sonra Meryem üm bilen, kundog dağı çağanı görkoddi, onunla olur. Tallancak dağı çağa bilen nehil gürlösel deydiler. Onda çağa men Allah'ın guludurun, bol kitap berdi ve meni peygamber edip sayladi. Menin bar bolon yerime bereket berdi. Manga diri kam namaz okumagmy, zekat bermegmy, ejeme gowul etmegmy emir etdi. Meni zalim betbat etmedi. Doğulun günümde, öljek günümde we täderden diriljek günümde mana salam we salamatlyk bolsun diýdi. Ine bu Meryem ogly Isa'dyr. Ol hakda şüphe edýänlere aýdyljak söz şudur. Perden edinmek Allah yaraşmaz. Ol mundan pekdir. Bol bir zat İslam waty oňu bol diýer, bol hem düwüne peýda bolur. Isa, Allah meniň hem, siziň hem perwurdigärinizdir. Oňa kulluk wada edin, bu dogry boldyr diipdi. Soň öň aralaryny bir topar <laughs> gapmağaçlyga girdiler. Uly kiyamat günini şaýatlyk ediljeklerini, kafirleriň wây halyna bidegäljek günlerini olar başlarına gelejekleri goý eşderler we görürler. Emma dalımlar şun kugun eskar ağrınçılıktadırlar. Sen olary pişmanlık edilcek gün, gün barında haberdar et. Çünkü gafıl olup dur kalır ve henid iman getirme kalır bolcuk iş bolaymasın. Elbette yere ve onun üstünnakilere biz miras düşer olur. Olur bize kaydıp getirlerler. Tapta İbrahim'i hem yatla. Çünkü ol ören sadık peygamberdi. Bir vat ol atasına ey atam Sen näme üçin eşitmeýän, görmeýän, we sana hiç bir peýdada bolmaýanda ter awada diýärsin, ey atam. Sana gelmedik, ğalim, maňa geldi. Mening iýime düş, sana dogry ýoly salgy beräin, ey atam. Şeýtany gullug etme, çünkü şeytan Rahmana, Allah garşy geldi. Ey atam, men sana Rahman'nyň Allahdan bir adamyň ýolguw. Seniň şeytany dogr bolmagyň näme üçin diýdi. Şonna atati, sen menin hudaylarımdan yüde uriyarsın mı? Ey İbrahim, eger bundan değenmesen, seni daşlarım, menin yanımdan uzak vaatlık gittiydi. İbrahim, sana salamatlık bolsun. Men perverdigarimden seni bağışlamagyny dilejek, çünki ol maňa mulaqatlydyr. Sizden we sizin Allahdan başga çağıryan hudaýlaryňyzdan daş durup, öz perverdigarymy dilegederin. Perverdigarymy eden dilegim üçin hem men bittaq bolmaryn diýdi. Ibrahim olardan we olaryň Allahdan başga gullyk edýän yani hudaýlaryndan daşlaşanna bir onuň ishat bilen Yaqub bagş etdi. Bu olaryň ikidini hem peýgamber edip saýladyk. Bir de olary hem öz merhametimizden peşkeşler berdik. Bu olaryň atlaryny sadyk dillerde ýaşylykda ýatlanmagyny üçin etdik. Kitapda Musa hem ýatla. Çünki ol ahlaklı guldy we iýerden peýgamberdi. Bedawğa Tür dağynyň ser tarapyndan çetlenip we onu sirdaş derejesine ölmede ýaqinlaşdyrdyk. Oňa öz merhametim bilen doguny Haruny hem pygämber edip berdik. Kitapda İsmaili hem yatla, Çünki ol wadaatna wepalydy we ewenlen pygämberdi. Ol masxalaryna namaz okumagy, zekat bermegi emir ederdi. Ol perverdigarinin razylygna goşupdy. Kitapda hem ýatla. Çünkü ol hem gören sadık peygamberdi. Biz onu belen derecelere yetirdik. Bular adamın duriyatlarının ve Nuh bilen birlikte gemide ekden adamlarımın duriyatlarının, Avrayının, Israilin, Yakubun duriyatlarının ve doğru yolu gönüktürüp saylat geçen adamlarımın duriyatlarının içinden Allah'ın öğlerine nıgmet veren peygamberleridir. Olur, Rahman olan Allah'ın ayetleri okulan vakti ağlap secde ederler. Bulurun iyidinin namallarını taslap, nevitlerinin itlerlerine iyeren nesil geldi. Taqik, olur üyelerinin argınçılıklarının cezatını çekerler. Emma yürekten tövbe edip, iman getiren ve yakşı işler eden kişiler cennete girerler ve oları hiç hildi dulum edilmez. Olurun girecek bu cenneti, Rahmanın, Allah'ın kullarına gayetten vaade veren adın cennetleridir. Onun vaadeti hükmen amala asar. Bolar bu yerde salamdan başka hiç bir boş söz eşitmeler var fıkalları erti rasam tayardır. Yine bu bütün öz bendelerimizin içinden takva balonlarına miras koyacak cennetimizdir. Cebrail ey Muhammed biz perişteler dine perverdigarın buyruğu bilen gelip gidiyariz. Ümmüzdaki, idimizdaki ve bunların arasındaki ehlidat onu değiştirdir. senin perörgarın unuducu değerldir bol asmanların yerinle bununun ağ arasında akkıların Sen ona wada de det ve o vadet da tabir et Hey sen ona deng derş ve medeş olan bir yerini bil yerm dedi Haka ananmaya insan heyde ölümden son te en diye dilip kavraımdan çıkarırlar insan ö hiç saat derke bizim onu yaradan damadı yardımına kalmayar mı Perörgarına katan morsın ol şeytanlar bilen bilelikten mahşer meydanına cemlep, son hem didine çöken yağdayına, doğduğun tövrağına tayar et getirer. Son her topardan Rahman'a, Allah, iyin köp karşı geliyenleri çekip çıkarar ve ilk iş olara adab baslar, başlar. Onunla doğduğda yanmaklığa hat layık -like bulunları, iyin kov bilyen elbette bildir. Tidin içinizden sol yere doğdokun görünüp duran yeri olan sırat köprüsüne barmacak yoktur. Bu senin periverdilerin üstüne alan takik hükmüdür. Son biz takba kişileri halat eder ve zalimleri dillerini çöken halini doğdokta kaldırar. Ayetlerimiz olara eşkar okulun vakti Allah'ını inkar eden kişiler iman getirenlere bu iki toparın bu iki imidin haysasının orunu hayırlı ve derecede hayırlı yukarı diyerler. Olardan <laughs> öň hem bolenlikde ýaşan we daşky görnüşde taýtan has gürkli <laughs> bolan ençe nesilleri helak edipdik. Ey Muhammed, ýolyny ýitirenlere Rahman Allah näçe uzak möhlet berse hem olar soňuny öýlerine wada berilen azaby ýa-da kiyamet gününi <laughs> görenlerine kimin ornyň has erbetdigine we kimin goşunyň has ejidigine göz ýetirerler diýip aýtdy. Allah doğru yola düşenlerin bu yolda ki tutan yerliklerini doğruluğunu hasta bu işlendirir. Bakıb olan hayırlı işler senin periverdigarın yanında hem soğavi hem neticeti taydan has hayırlıdır. Bizim ayetlerimizi inkar edip son hem elbette mağa emlak hem perdent hem berler diyeni gördün mü? Ol gayipten havardar mı ka yada olmasa bu arada Rahman'ın Allah'ın huzurunda ehde peyman aldı mı ka yok Bir onun aydınlarınıyanıp koyuyoruz ve onun için adaı hak budoldur Bir onnun aydın rahatlarını alırız ve bir de onunyıkı öğdü gelir Olur öğlerine buç ve mertebep olsun deyip Allah'dan başka hudaylar edindiler Yo bu budaylar olurun eden vadatlarını inkar ederler olara karşı olurlar Kapırların üstüne oları öcüktüriyen, ağdırıyan şeytanları iyi veren dümmeli görmedin mi? Onda oların de karşı ediyen hareketlerine tavır et, oğlukma. Biz oları ve oların kalan ay günlerini hem ediyen günahlarını hem hatava alıp dururuz. Takva kişileri topor topor halda Rahman'ın, Allah'ın huduruna cemlecek günümüzde günahkarları olsa, suva yakmağa sürüleyen sürüyali, Dovdoha sürcük günümüzde Rahmanın Allah'ın huzurunda ekti peyman alanlardan Allah ve onun peygamberine yürekten anananlardan başkaları sefaati eyyip olup bilmediler kafirler Rahman Allah ödüne perden edindi diyerler takik siz karasılmayan bir yaramaz dadı orta attınız Rahmana Allah onların perden bilen bağlanışlı tökmet atmalar tevapli tatlanım atmalar çımpıtırap olup yer yarılacak di ve dağlar harap olup yıkılacak dey. Rahmana Allah perden edinmek yaraşmaz. Asmanlar dahi ve yerdeki ehliksi, Rahmana Allah dine kul olup gelir. Tahkik Allah olur hatava çeker ve birin birin sana alar. alır. Oların himmeti kıyamet gününde onun yanına yalnız gelirler. Iman getirip yaşı işleri edenlere bakı Rahman Allah söýgi, mehir, muhabbet döredir. Biz Qur'anı takwa kişiler begendirmegin we barlysykdyr dawatçyl qowma duýdurş etmek üçin senin dilinde indirip, taňa anfat bolar ýaly edip goýduk. Biz olardan öň hem ençe menetli helak edipdik. Häzir sen olardan helak edilenlerden haýsydyr biriniň ýaşaýandygyny bilýärmiň? Ýa-da olardan heýber set eşidýärmiň?